Kamera ýetişenogam-ow. Duz ursun. Aýagy galanok şunyň-a duz kessin. Aýagy galýamy? Oňa seret. Kamera ýetişenogam-ow. Мужчины, меня все время мучает вопрос, зачем вы все время вот так делаете? Он вам мешает или вы проверяете, не потеряли вы его по дороге или как? Пожалуйста, напишите мне. Özüňizi türklere deňäp dany oturmaň. Gidiň türk esgerlerine serediň. Salam, seň wideoňy seretdim we sessiz galyp bilmedim. Men türkmen we türkmen ýigitlerimiziň abraýyny goramak maksady bilen saňa ýüzlenýän. Biziň şehitlerimiz bady we şu wagtam ba. Türk esgerleri diýýäň welin, eýwalla ýöne biziň hemme türkmen ýigidimizem gulluk etýä. Gulluk etýäler we gerek wagty öz maşgalasyny we watanyny gorap bilerler. Meň atam, babam, kakam, doganlarym, iň esasy jan ýoldaşym är-namysly, mert, güýçli, akylly türkmen ýigididir we aýal maşgala hormaty soňsuzdyr. Hem öz halal zähmeti bilen pul gazanyp maşgalasyny ekleýär. Meň bilýän türkmen ýigitlerim şeýledir senem bir zat diýmeden öňje pikirlen düşün näme diýýäň oka gözle sebäbi seni bir topar adam seretýär. Ne oldy? Wideolary çabuk silmişsin. Halka garşy çykjak wagtyň iki üç gezek bir iki hepdeläp ýatyp turup pikirlenip onsoň geplemeli ekranyň öňünde. Patron! Tony bir köpük adamlaň bahasy näçe boldy? diýip soraýyşlary ýaly. Eşitýäňmi? Arkadaşlar şu haramzada bakyň. Sen ýaly binamyslar bar-a. Sen ne hakyň bar ýa türkmenlere bir zat diýmäge. Özem şit programmaň zadyň aýrypsyňlaý näme indi gizlenýäň diýjegiňi diýip hä? Gotur ýybany. Sen türkmenlere bir zat diýeňden özüňe bak-ow haram. Sen bar-a ýasan hapaň ýazyklar bolsun bolýamy? Türk esgerleri türkmen esgerleri hemme şehitlerem birdir hä ors esgerleri tapawudy ýok ýöne sen ýaly ganjyklar bara suzid etmäge haky ýok bolýamy bizem gulluk etdik sen arkaýyn ýatyrkaň bara doganyň sikeniň şon ýaly sen ýalakylar üçin bara onsoň biziň mertebämiz düşer öýdüp pikir edýäňmi ýa biz özümizi kiçijik küçümsäris ýa bir zat diýip pikir etýäňmi hä. Sen ýalak bara dynanlar üçin oglanlar bar entek ýaş pokoleniýa kösenýä entek bara köp zady görmedikler onsoň hakykatdanam biz şolar ýalymyka diýip pikir etýä. Bolup, gülüp söýüjeremez, ýürek söýgi döreder, dagy daş ereder, gaty görme gezegimi, men-ä seni söýýän, söýýän diýen sözümi diňe saňa diýýän. Ýagyş ýagyp goýanok, gözüm senden doýanok, näçe görsem şol gyzy, arman ýürek goýanok. Gara saçyň öreli, baky döwran süreli, güler ýüzüň göreli, açylandyr täze gül. Ýol üstünde biten gökje maýsalar, saňa raş, maňa boby diýseler, ikimizi bir kabinetde goýsalar, jakyldaýşyň janym bolsun diýdirme. Oho. Näme? Eger söýseň bir gyzy, ýüz-gözüne bakmagyn, ol-da söýse ýürekden, onda ony ýakmagyn. Köp gezdim saňa hat bereýin diýip, maňlaýda näme bolsa göreýin diýip, emma ýeke özüň görüp bilmedim, bahana tapýanyňa aýyrma. Küntüçilik etýän adam irden altyda turup gelip sowuk diýmeden ýagyş diýmeden şu taýy gelip şeýdip bäş manat bolsun-da çagama çörek äkideýin birazjyk çagamyň bogazyndan hakyk arassa lokma geçireýin diýmez hiç düşündiňmi düşündiňiz size diýýän. O hany suçlaýadyňyza, hany erbet zatlar diýip ýazýadyňyza ýadyňyzda düşýämi? Hala ýazýaňyz täsiz haramzada. Haramzada bolmasaňyz beýdip ýazmarsyňyz. Ýöne men şonda-da men diňlämak sizi. Sebäbi men bilýän özüm bilýän, etýän işimi bilýän, çagamyň bogazyndan arassa çörek geçirýän, şony bilýän. Indem sikdir bilýäňiz düşündiňmi? Bizar siziň siz ýalaklardan. Блин. У меня вспышка почему-то включается при видео. Да, там надо Самим отключить. смешно. Там отключи. Тихо, тихо. Так, так, так. Это еще, это еще не конец. Sikim orkestrine bak bolýan bolsa irde. Telewizora goýaýyn diýseň, bulak-bulak gelsin-de dur. Dogrudan. Näler otyrsyň spalny? Alýa. Spalny irde. Ýalaňaç gyzlar. Eje spalny ha şeýle. Hı. Spalny. Depesinde-de ejeň ýalaňaç gyz, ejeň saçsyz. Sikimesene. Huýet edýäň o ejeň. O-da şeýdip emjegem bar, ejeň gün ýaly. Şeýdip tutduryp ejeň saçsyzja zatdyja. Sikim durmady. Oýnap durdylar orýa. Turba ýazypdyr. Hı? Goltukdamy? Sikim damaryny şutap çekdim de ara. Siýän wagtym ýuwaşlyk bilen. Siýmäne dedim degenok da ano. Assa ýörediňmi? Aras, bärde ol. Assa gidip geleli jigim. Sen ýa puldan doýan adam men birinji gezek görýän jigim. Da. Pişde goýdurma diýdiler. Oglanlar gyza ýazan wagtyňyz salam, gowumy näme o zatlar geç. Mysal üçin gyza ýazdyňmy kelläni işlet. O diý, e sen palanyň jorasymaý ýa-da men seni nirde gördümaý gaty tanyşlaý sen bilýäň şon ýalak taktik ullan. Kelläni işletip ýazsaň otwet bermejek gyz ýokdur owo söýgülisi zady bar bolsa может ber bermez. I öň on gyzdan biri otwet berýän bolsa bu gezek saňa on gyzdan ýedisi otwet berer. Ýatdan çykar. Aga. Aga. Canım ya bir rahat bırak beni ya oyun oynuyorum bir git başımdan ya. Cennet sinir etme beni bak. Bana ne? Подружки чек. Кто много спит? Кто много жрет и не толстеет? У кого нет парня? Кто постоянно опаздывает? Кто стерва? Кто скафнючка? Кто много смеется? Кто много плачет? Кто вечно обижается? Кто много болтает? Кто вечно поет? Кто хорошо готовит? Кто тупее? Кто стильняшка? Кто за любой кипиш? Кто умеет дружить?